Salam hormatly watandaşlar, agşamyňyz haýyrly bolsun. Sapar aga hoş geldiňiz. Bu gün birazrak gijä galmaly bolduk. Hawa, Kemine, gynansagam. Salam ildeşler, Kemine salam. Buýur Kemine. Hawa Sapar aga bu gün soraglara jogap günümiz. Mhm. Soraglara geçmezden öň meseleleri ara alýas. Bu gün ara aljak meselämiz Sapar aga internet bolup dur. Internet, internet ýurduň içindäki terrorist toparyň gorkuly düýşleri. Internet meselesinde soňky günler bir näçe neme barda. Sapar aga. Internet o 6 megabayta çenli çykarylypdyr ýene näme eýle beýle diýýärler. Entegä bir tapawudyny görmedik diýdiler. Soraýas. Näçe internetiňiziň tizligi näçe boldy diýip. Näme etdim bir surat ugratdylar. Entek dörtde biri bir megabaýtyň şu wagtky tizligi görünýän tizligi dörtde biri. Şeýleräk bir ýagdaý bar. Diýmek, 2 megabaýt bilen 6 megabaýtyň umuman nemesinde ullakan tapawut ýok. Internet ýok bilen deňdir. Iň az minimum nemeler ondan aşakda internet normal ulanyp bolanok. Obýomda dünýe müňe müňe geçdi kemine. Müň müň gigabaýt. Megabaýt. Müňdenem geçdi. Şu wagt bir gigabaýt, 10 gigabaýt nemeler bar-da. Biz şonda tizlik bar. Bular nirelerde neme edip halky özleri ýalak jaýy görýänkä bular kemine. Buňa bir näme diýjeňden bilemzok buňa bir at at goýsaň bu nadanlyk ýa beýle-de bir sowatsyzlyk ýa iş bilmez başarjaňlyksyz bolar beýle. Hı? Kemine. Hawa, Sapar-a iş başarýarlarmy ýa-da başarman edýärlermi? O taýy nemeräk adamdan adama üýtgäp dur. Indi siziň şu ýaňky Şwesiýany alýasda, geçenem şony aldyk. Hawa, ýene-de alaly. Sebäbi biz iň erbet ýurtlar bilen deňeşdirmäni halamzok, bilýäňiz-ä. Ýok, Şwesiýa iň gowusy däldir. Ýok, ýok. Indi biziňkileri köplenç ýaňky Siriýa bilen Owganystan bilen deňeşdirýärler-de. Käbir halatlarda. Bizem şonuň garşysyna. Ine şu taýda iň pesi. Litwanky Şwesiýaňkydan gowy interneti. Kän hem neme arzan. Pribaltikada şu Ýewropa döwletleriniň içinde gowulygyň birinji, ikinji, üçünjiň içine girýärmikä diýdim. Litwalar. Hawa, Sapar aga, ine şu taýda 100 megabaýt iň pesi. Ýagny Ýewropada şu wagt iň pes internet 100 megabaýt. Soň Türkiýede näçe ýyl, 8 ýyl, 10 ýyl belki mundan öň 24 megabaýtdy. Gowy internet Sapar aga. Indi bärde-de iň pesi şol 100 bolup dur. 1000 megabaýta çenli gidýär ine şu taýda-da bolşy ýaly. We neme gaty kän. Internet üpjün edýän firmalar ýene nämeler. Şwesiýada edil şu wagt şu günki neme 51 sanak. O ýene-de 15 sanagy bardy, olaram şu 51-iň içini paglaşat edipdirler-de. Ýa satyn alypdyrlar, birleşipdirler, goşulyşypdyrlar, ine şolar ýalak 51 sanak postawşik bar-da. Hawa Sapara ekrana getirdigine 51 sany. Şwesiýada internet bilen üpjün edýän firma bar. Türkmenistanda bir sany bar, olam firma däl. Olam firma däl. Olam ýaňky ýene orsa degişli-dä. Sapar aga. Aňyrsynda orsdy, näme Aleksandr diýdim, bir zatdy özä ony şo suratyny bir gün tapsam bardy bir ýerlerde. Suratyny iberipdiler. Görkezeris. Ne? Diýeme, ne döwlet tarapyndan Statnet diýip nemeleri bar. Döwlet nemesi. Ol şulaň hemmejesini koordinir edýär-de. Düzgüni, nemäni. Indi sen ol liberantor diýilýär-de, postawşikden beýlekä geçjek bolaňda ol şol geçirýär-de. Ine, men düýn başga bir nemäň kliýentidim. Ertirden başlap men başga bir nemä geçýän-de. Şondan özleri şo taýda Statnet geçirýär. Sen 51-iň içinde saýylýaň, haýsynyň arzan, haýsynyň tiz, haýsynyň nämedigini. Özüm bahalarym ýa Türkmenistanyňkydan kän arzan. O näçete? Ýadyňyza düşse. Ol kändir, ýeme bas ýaňkyň üstüne kemine. Ha. Tapawudy ýokmy islendik? Ha. Ana 99 kron diýýär-de, 99 kron bolanda 10 dollar bolýar-da. Şondan başlaýar. Ýa 100 megabaýtlyklar şondan. Ondan 50 dollara çenli gidýär. Ol 1750 şolar ýaly megabaýt nemeler biraz gymmatrak. Ýöne şu 100 normalny 100 megabayt üçin hem ne Türkmenistan entek ýene de näçe bilen ýetjek. Şolar 10 dollar aýda. 10, 12, ýa 51 sany postawşik bar. Käti neme diýär, reklama edip 6 aý ýarym mahadyna diýär. Bizi deňe diýýär. Ýarym mahadyna diýýär. Şolar ýalak nemeler bilen e, uly konkurensiýa bar da, gaty uly. Onu bahany galdyryp bilenoklar. Hawa, Sapar aga, internet nemämiz şeýleräk. Men bir gürrüň bereýin. Hawa, käbir ýagdaýlar ine Türkmenistanda aklyň daşynda bolýan işler barda. Ine näme üçin diýip hawa soralmaly soraglar gaty kän. Düýnki Watan habarlarda, düýn bolan ýa-da düýn gördülermi bilemok maňa gürrüň berdiler-de. Ýaňky Internet ugrundan ýaryş bolupdyr, bäsleşik bolupdyr Sapar aga. Türkmenistandan goşulanlar özem halkara derejesinde bäsleşik bolupdyr. Türkmenistandan goşulanlaram altyn medal alanmyş. Internetiň nämesinden mysal üçin? Bilemok Sapar aga. Umuman internet bilen baglanyşykly bir bäsleşik. Internetde bilmedim. Web sahypa döretmekdir, ýene nämedir. Ýene bir zatdyr. Mümkinmi şo zat? Ýurtda hawa sorasalar, ine seniň şu altyn medal alyp bilip bilmejegiňi sorasalar, ýaňky 6 megabaýt tizlikde diýip aýdýarlar. Olam olaryň aýdýan tizligi. Hakykatda entek 1 megabaýtyň dörtde biri şu wagt. 1 megabaýtyň dörtde birinde bir tizlik bar, ýagny Zoom-a goşulan wagtyň Zoom-a her 3 minutdan bir atýar Zoom-dan. Internete ýetişmeýänligi üçin. Diňe ses olam ses. Ýaňky wideo nemesi ýok. Bärdenem aňra wideo gitmeýär, aňyrdanam bärä wideo gelenok. Ýagny ullakan bir zat däl, ses diňeje. Bu zatlar ýok, ýokka internet neme diýerler. Men bir habary okadym kemine bilemok Türkmenistan ýa 2G 4G oborudowaniýa goýýarlar näme edýärler diýip bir habar geçdi Telegramda. Ýaňky bu wagt Şwesiýada ýam 6G diýip neme gelýär-de. Şu wagt menden bir tanşyýan 6G ýa-da routerler bar, ýa-da nemäni berýän. 6G-de bolýar diýip, şony nemäni iberýärler-de. 2G, 4G eýýäm ol düýnki, düýnki neme. Ony näme üçin alýarlar bular? Näme üçin könelen 10, 12, 15 ýyl bundan öňki nemeler. O şoňa näme üçin ýatyrym ýatyrýarlar? Ona geçmedik ýa proizwodstwodan galan oborudunleri şolara elmeýän bolmaly. Hem olam bar Sapar hem bärkilerem internet o demesinde iş alyp barýas ine güýçlendirdik tizlendik diýen ýaly bir nemäni ýöredýändirler içki syýasat üçin şu wagt ine oýnajak bolýarlarda ony öňküleri ýalak oýnap bilmeýärler internetiň tizleşip tizleşmejegini gaty aňsatlyk bilen demek bolýar yzarlap bolýar şu wagt ine 5 gün 4 gün geçdi hiç bir üýtgeşiklik ýok hatda Mary welaýatynda şu wagt Imo arkaly gürleşibem bolanokda. Ýagny o bir o internetiň pesligi Sapar bir mesele. Ikinji mesele bar, ýaňky Türkmen Newsiň beren nemesinde, habarynda. 2,5 milliard IP adres, ýalňyşmasam 2,5 bolmaly. IP adres beklenipdir. Ýapylypdyr. O ýapylýar, ýagny Türkmenistanda işlemeýär. Türk näme diýmek bolýar? Hawa, internetiň ine çalt bolsa-da girmek üçin ýaňky VPN ulanmaly. VPN-siz girip bolanok. Çalt bolsa-da. Indi goşmaça çykdaýjy pul Hawa, ol o taraplaram bar, Sapar aga. Ýöne şeýle bir zat bar-da, şu wagt Türkmenistanda internet gymmat bolsa-da, ýagny häzirem gymmat, şu wagtky internetiň ýagdaýyna görä ulanýarlar. Internetsiz bolanok, hemme kim ulanmaly, ulanmak isleýär. Internet ulananyňda, hawa, dünýä reňklenýär. Şeýle bolmaly, Sapar aga. Ine, şu taýlarda käwagt elektrik gidýär bir iki sagat, iki sagatda Dogry, internet ýok, elektrik ýok. Bu nähili erbet zat? Neme, kemine ne erbet zat diýende, şu wagt şu Şwesiýada internet bolmasa durmuş durýar. Şwesiýaň ne soňky kwartaldaky statistikasy bar. Ony ýa siz o taýdan açyp bilmersiňiz. Soňky kwartaldaky 96 prosent halky ýagny internet doly ulanypdyr-da, 96 prosent. Hmm, halkyň 96 prosenti internet ulanýar. Hawa, onsuz bolanok, hemme tölegiňem, alyş-berşiňem, banklar bilen hasabyň, kitabyň, nemäň O telefonda-da internet bolmaly, sebäbi sen özüňi her kimiň nemesi bar-da, ID nomery, ID pass diýip nemesi bar. Internet nemesinde. Sen şonda golam çekip bilýäň, tassyklabam bilýäň, ondan döwlet edaralaryna-da girip bilýäň. Şoň bilen podtwерждать edýäň-de, eliňde kodly nemeli. Internet bolmasa ony edip bolanok. Sen duran ýeriň şonda nemesi bar. Internetsiz, o-da ýa şular ýaly telefonsyz Şwesiýada mysal üçin ýaşaýyş gaty kynlaşýar, zorlaşýar. Ondan göçmenler bar-da, immigrantlar diýeli. Şolaryň garry gurtulary Afrikadan gelen, arap döwletlerinden gelen. Bir tarapdanam gelenler bar bolsa garry gurtulary şol çagalarynyň boýnuna bir ýük çagalar derrew öwrenýärler neme edýärler. Öwrenip neme edip bilmeýänlerem kände. Şolar diňe neme görgüsi ýaman adamlaryň üstüne bir iş çagalaryna da dert ýagdaý şolar ýalak bärde internetsiz durmuş ýok diýer ýalak ýagdaý. Hemme zadyň oturan ýerinde çözüp bolýar. Ýa gelýän tölegleňňe çenli, zakazlaňňa çenli. Oý. Garaz şularyň edýän işi tersine bolýar. Ine biri ýazypdyr-da, internetiň gürrüňini edeniň bilen gowulaşyp bilermikän, gowulaşyp gidermikän diýýär. Şu halkyň passiw dilde gürleýşine düşünemok. Gowulaşyp gidermikä, gowulaşyp gider, erbetleşip gider, aý düzeler. Bu bu sözleriň hemmesi bir passiw dil ýagny bu passiw dilde gürlemäň. Ýagny näme diýmek bolýar bu? Men haýwan diýmek bolýar. Ynsan passiw dilde gürleýän däldir. Ynsanyň akly bar. Aklyna gelen zady dili bilen gürläp bilýär, beýlekisi beýleki garşysyndaky adama gürrüň berip bilýär. Iki adam munuň gürrüňini edýän bolsa, diýmek, şo problemany çözmek üçin ýa-da ilkinji ädim bolan gozgamak üçin gürrüň edýändir. Gowulaşyp gidermikä, bolup gidermikä, o sen şeýdip neme ediberseň jennete gidýäň soňunda. Başga zat däl bu. Bu haýwan ýagny bu haýwanyň dili gowulaşyp gidermikä? Ýaňky haýwanda bardy, bu gün bir aw awlap bilermikäm, aw düşermikä? Däl, ynsan pikirlenip bilýän bir neme, janly. Pikirlenip bilýär, planlaşdyryp bilýär. Ýalňyş zatlary aýdyp bilýär, dogry zady dogry diýip bilýär. Bu haýwan däl-ä o. Şu dil nämäni formaty oba düzetmeli. Nähili bu? Ene kemine, ine halk şonalak bolansoň, ine şular size 2 gigabayt internet berip, internetimiz bar diýip, heşelle kakyp, o siziň gulagyňyza lapşa, ýa makaron atyp bilýär-de. Hmm. Bunu çözmek üçin ilki bilen şu problemaň gündemine gündeme çykarmaly problema. Halkyň nemesine siz düşünmelisiňiz. Sizi aldap görmeliler, siz haýwan däl. Biz haýwan däl, biz näme üçin beýdip alýaň diýlen nemäni biz orta goýýarys-da. Bu halk bular haýwandyr öýdýär, özleri ýalak babaraplydyr öýdýär. Siz şo bolasyňyz gelýän bolsa, ol seň öz işiň. Ol bunu gürrüň edýän adama sen o nähili gyjalat berýäň? Düzelermi? Ony sen nalak sesiňi çykarmaňda düzelýärmi onda? O gürrüň etmeli däl, hereket etmeli diýýär. Müň sapar gürrüň edildi internet barada diýýär. Müň sapar. Hereket etjek. Internetiň ýerden etýänini nädip bolýanyny bilemok. Ýaňky Internetiň ol sputnikden gelýär diýip näme diýýärmişler? Internet näme üçin pes diýip barsalar şikaýat etmek üçin. Eý şu günler sputnikde problema barmyş diýip aýdýarmyş. Menem aýdýan internet entek sputnige geçenok. Ol ýaňky Elon Elon Musk owa etjek bolup ýör. Olam entek başlangyjynda haçan owa umumy dünýä nemesinde amala aşar belli däl. Ýöne şu bar ýaňky haýwan nemesi-de. O hereket, ýaňky pikirlenmän o hereket edýän diňe haýwan bar. Ynsan eýle däl-ä. Hereket et diýýär. Bu hereketi nämä görä etjek? Nähili hereket etmeli? Şony aýdyp ber. Hereket edeňde nädip etmeli? Haýsy tarapa hereket etmeli? Ýok, hereket edeňde-de aýtmaly däl, gürrüň bolýar ol sapar. Gürrüň etmeli däl-ä. Gadagan. Gürrüň etmän etmeli hemme zady. Ýa bular özlerini gar, garynja öýjüginde ýaşap ýörmükän diýýärmikä şolar? Ýa garynjalaram ol ýaňky nemelerinde signal bir-birine signal berýärler-ä. Olaryň bir gürleşme nemesi bar, prosedurasy bar. Garaz bu e, halkyň nemesini gaty bozupdyr. Ine internet näme üçin gerek? Şunuň üçin gerek. Görersiň, diňlärsiň, gürrüň edersiň ýa-da ine ýalňyş zady ýalňyş diýip aýdyp bolýar ine şu ildeşimiziň ýazan zady. Gürrüňini etmän hereketini etmeli diýýär-de. Ine hereketi ine sorag. Näme üçin ýa Şwesiýada 51 sany internet postawşik bar. Türkmenistanda näme üçin bir o-da döwletiňki? Näme üçin? Hawa. O bu bulaň näme haky bar bu zatlary etmäle şey? Ne hereket şu. Ne şoňa şulara jogap berdirme. O näme üçin sen ýeke? O näme üçin o bir sanjyk altyn asyr bar? Öň O-da döwletiňki. Öň orsuň e, MTS-i bardy, ony orsuň özi çekdi. E, bu ýurdy biz owa goýun edýäs diýip çekdi-de, ýogsam ýaňky türkmenler bir orsuň nemesini yzyna çekip biljek, yzyna e, ýapyp biljek güýji ýok olaryň. Gara e, biz birinji soramaly soraglary soraman e, internet ýok. Ha, gürrüň edýäs. Indi internet näme üçin ýok Türkmenistanda? Näme üçin internet hem pes hem e, öňi beklenen VPN-siz ýa pes internete VPN bilen girmeli sen. Näme üçin ine? Şu zadyň şu näme üçin diýen soragy soraman haýsy hereket etjek? Sen entek Kemine şu telefonizasiýa bar da, ýa swýaz diýildi. 1990-njy ýylda, 91-nji ýylda eýýäm biziň kanunlarymyz analogowy, ony sifrowoý neme lisenziýa berip berdi-de. Ne parahat bar, bileyim bar. Diyim parahat. O ýaňky sotowy swýazyň birinji nemesidir. Şu lisenziýasyny aldy-da. Özüm ýam ornaşdyryp başlady. Onuň ellerine elinden alýardy-da. Ne şony bökdemedik bolsa olar ýaly eýýäm 20-30 sany neme boldy. Biri-biri bilen konkurir edip ýören firma boldy. Şony näme üçin ýapdylar diýip şeýle sorag bermedi. Ýa şu hereket diýilýän zat şu zatlardyr. Hereket etmeli diýip düşünilýän bolsa. O näme üçin? O bunu edip bolýan zat. Edip biljek adamlar hem bar eken. Näme üçin olaryň elinden alýarlar? O kanunam bar. No. O hereket eden de hereket eden adamlar bar da. Düzgün bilen çok lisenziýasyny alan. Ondan alyp ondan ýaňky MTS-e berýärler de. Bu zatlar düşünýän, bilýän adamlar kän Türkmenistanda. Şu wagt ýok bolmagy mümkin. Hmm. Näme üçin? Sorag, näme üçin şuny şeý diýýärler? Halk bolup soramaly, ýa men soramaly däl, ýa kemini soramaly däl. Ýok, Sapar aga, sorasaň gürrüň bolýar, hereket etmeli. Soraman. Biz bu zatlaryň içinden ýaňky bilgili adam bolup aýdýarsak, ýaňky swýazyň nämedigini, bu internetiň nähilek gelýänini, nähilek dargadylýanyny bu zatlary bilýän adamlar. Özem bu gün däl, togsanynjy ýyllardan bäri. Ha, bu Babur Abdullah bilmeýän bolmagy mümkin. Ýöne olaň bilmeýäni olaň özlerine degişli. Bu halky näme üçin bular haýwan hasap edýär? Halk haýwan däl, bu zatlara düşünýär. O näme üçin şu güne çenli 1000 gigabaýtlyk, megabaýtlyk internet ýok Türkmenistanda? Näme üçin? Şony soramaly. Näme üçin bir neme bar? O da döwletiňki. Olam döwlet däl. Gowy bolup edýän ýa erbet bolup edýän. Näme näme üçin bir 20 däl, 30 däl, 50 däl. Saýlap neme eder ýaly. Ana, şo zady şulardan Jogabyny soramaly. Halk bolup soramaly. Hereket ine şu zada hereket diýilýän. Düşünýän bolsa. O tili jahil goýmak üçin edilýär. Ondan şular ýaly sorag berip ýören adam bolýar. Ýok bu hereket diýlen sözüň manysyna-da düşünenok Sapar aga men hiç indä özümem birhili neme edip başladym bu biziň halkymyz ýaňky sözleriň manysyna düýpli düşünenok. Biz hereket diýip bir söz bar. O bu, bu hereket diýlen söz näme mana gelýänini bilýän adam barmyka? O hereket diýip, ýaňky eliňi galdyrsaň şuňa aýdylýar diňe hereket diýip. A bolup biler ýaňky e, türkmen nemesinde, leksikonda söz gaty ýetersiz. Ýani biz bu hereket diýen wagtda o action aklyma gelýär da meniň. Bu action diýmek ýani birinji gürrüňini etmek, aýtmak, diýmek. Nemeler gaty çylşyrymly illeşler o soraglaryňyza geçip bileris. Ýuwaş ýuwaşdan. Ýani biziň birinji etmeli işimiz birinji hereket sorag soramak. Ýene şol, ýöne şo sorag herekete geçmänkä birinji pikirlenmek näme üçin o Ýurtda internet ýokka, näme sebäpden, kime bähbitli internetiň bolmazlygy? Näme üçin howa ýapyk diýýär. Soň ýene bir gyzykly bir zat bar Sapar aga. Wiza barada gürrüň açylypdyr. Men doly seretmedim-de, bir ýüzleý bir geçdim. Jaň geldim, soň ünsüm bölünip dowamyna seretmändirin. Türkiýä wizanyň ýapylmagynyň sebäbi hökmünde ýaňky trafiking bar diýýärler-de, ynsan trafiking, ynsan gaçakçylygy. Men aýdýan, ynsan gaçakçylyk söz däme bular bizden eşidipdi diýende. Ýani Türkiýedäki ýagdaý hakyky ynsan gaçakçylygy ýalak bir zat. Ýöne haýsyna diýdik biz ony? 3 ýyllap ýollary ýapyk sakladylar. Ýollary ýapyk sakladylar. Bu adamlaryň ne dokumenti bar, dokumentsiz galýar. Hiç ýere gidibem bilenok. Mejbur tapan işinde işlemeli. Az aýlyga we hiç hili hak-hukuga e, eýe bolman. Hak-hukugy ýok halatynda iş işläp, oba belki puluny berer, belki bermez. Hawa, ondan bir zat edäýenlerinde sen arz edip biljek ýeriňem ýok. Ýok, hawa. Şeýle bir ýagdaý bar. Garaz bu zatlar o gyzykly. Ha bize nemäni o siňdiripdir, ýaňky şu ors tualet gurup berdi diýip aýdylýan derejä gelen bolsa eýýäm bu ýaňky ýagdaý belli. Şo derejä gelen bolsa biz diýmek hiç bir zady pikirlenip bilemzok, edip bilemzok. Gynandyryjy. Do internet diýlen zat, ýaňky ýaşaýyş diýmek, indi şu wagt 21-nji asyr. Suwuň nähilek, howaň nähilek, çöregiň nähilek gerek bolşy ýalak. Internet edil şonda. Şu internet bolmasa, bundan aňry siziň ylymyňyz, bilimiňiz, düşünjäňiz hem bolanok. hiç kim bilen konkurir edip bileňzok. Bäsleşikli ykdysadyýetiň içinde oýunçy bolup gatnaşyp bileňzok. Şol zatlardan mahrum. Ne iki sany haýwan babaraply bir giden milleti şu zatlardan mahrum etmäme näme haky bar diýip soragy şeýdip goýmaly. Näme üçin şuny goýmaga siziň hyryňyz çatanok. Bu siziň çagalaryňyza degişli. Şolaň ykbaly, ertirki güni. Ne hereket edip bilýän bolsaňyz, ne şu soraglary goýuň. Siz bular ýaly sorag goýuň hiç wagt. Hereket etmeli. Ediň, kimiň aşagynda ýatyrsyňyz? Hereket edip bilýän bolsaňyz. Ýöne haýsy tarapa hereket etjegiňde oňa da düşünmeli. Hawa. O internetsiz siziň gelejegiňiz ýok. Şey diýilýär. Şu ýaňky Facebookda, sosial nemelerde sen ýok bolsaň, sen dünýede ýok ýalak şu wagt ýagdaý şeýle, şoňa döndü-de. Ýewropada sen şol nemelerde ýok bolsaň, sen bu dünýäde ýok adam. Ýa pasportsyz türkmen ýalak diýmek bolýar. Hmm. Sapar aga indi köp zat internete geçýär-de, ýaňky bilim Hemme zat köp zat däl. Hawa, bil, bilimiň bir bölegi geçenok, ýaňky uýgulamaly e, diýip bir neme bar-da. Şonuň daşynda hemme zat internete geçýär. Seň bank sistemaň geçýär. Sen Türkmenistanda bank ýok. Kime peýdaly? Türkmenistanyň içinde bank sistemasynyň bolmazlygy kime peýdaly? Ýok. Olam internet bilen baglanyşykly. Ya şeýdip soramalydy bu soraglary. Aa. Soraglara geçelik Kemine bunu ýa bu zatlar. Hawa, neme internetiň ýoklugyny ogur ogurlara baglaýar. Häzir nirdeti? Ogurlanyp gidýär diýýär, ýokardakylar ogurlaýar diýýär. Ýene näme illeşimize 49 sany söz bilseň, o bütün leksikonyňda şo başga zat ulanyp bilemok. Ýok, gaty gowy sorag Kemine, muny beýle ýok diýmedik geçmeginiň. Ine ogurlyk barada bir zat aýdaýyn. Şu ogurlygam bu şulaň bir nemesidir. Sizi ýalňyş ýere, ýalňyş düşünjä äkitmäň bir metodydyr. Bulaň ogurlaýany okey, o kän zat däl. Şulaň ogurlan zadyny ol döwlet ýa halk ony ýamaşgan öndüribem biler, ýerine goýubam biler. Ýöne şulaň jahyllygy bar, jehaleti. Şulaň ogurlap biljeginden jemgyýete, topluma, döwlete, halka edýän zyýany, ýagny şulaň ogurlanyny müňe köpelder. O jehalet bilen ene şulaň ogurlaýan nemesiniň arasyndaky tapawut şudur. Müň esse. Ine, babaraply sindrom diýip men bulary ýigrenip ýa neme edip aýdamok. Bu jehalatyň adydyr. Babaraply sindromy siziň ýa şulaň nemeleriň nökerleriniň ogurlap biljek geregiňizi alyň ýigitler. Niräňize sygsa haltalapmy maşynlapmy alyň göteriň şu taýdan niräk goýýan bolsaňyz äkidip diýenden müň esse, hakyky müň esse şular şonça zyýan ýetirýändirler. Şu türkmen jemgyýetine. Hemem bu gelejegine 100 ýyla nemesi bar. Ne şulaň 30 ýyl şular hökümet başynda da şu 30 ýylyň içinde türkmeni 1000 ýyla yza zyňdylar. 1000 ýyla. Men 100 hem diýemok, 150 hem diýemok. 1000 ýyl Müň ýyl mundan oňki türkmen ruhy, düşünjesi, nemesi, elbetde internet nämedigini bilýän däldirler welin, ýöne adam şekilinde siziň şu wagtky görýän türkmeniňizden kän, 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 kän sagdyndyr, gowudyr, dogrudyr. Tebigata ýakyndyr. Ine, jehaletiň, ine, babarap sindromynyň şu türkmene edýän zady, biz şony düşündirjek bolýar. Siz şoňa düşünmän 52 hereket ediň. O niräk hereket edýäniňiz özüňiz bilýäňiz. Ýöne düzetjek manaňyz ýok. Bu babaraplyň ýerine gypjakly geler. Ýa dänewli biri geler. O tapawudy ýok. Taraply bolanda-da tapawut ýok. O sindrom sindromdyr. Jahylyň o tiresi, milleti, nemesi bolýan däldir. Jahyl Afrikada-da jahyldyr, Owganystanda-da jahyldyr, Babarapda-da, Türkmenistanda-da jahyl. Bu bedeli şeýle bir agyr bolýandyr, siziň çowluklygyňyz ödär. Şulaň taşlap giden nemesi bar. Şu wagt biz täze Türkmenistan diýýäs-de. O täze Türkmenistany fiziki gurmak hiç kynçylygy ýok. Ýöne türkmeni täzeden beýnisini ýa seňki ýalak sorag bermän adam ýalak em edip biler ýalak ýagdaýa getirmek ine şo kyndyr. Siz ýa düzedibem bolmaýar. Siz çagalaryňyzy biraz ýaňky nemä getirip bolar. Kyn zat şodur. Täze türkmen döretmek. Şu jehaletiň size beren baýragymy, medalymy, ýa ýagşylygymy, ýa özüň neme. Hmm. Özüm ine dünýede 1000 gigabayt, 1000 megabayt internet bar. Bularyň 2 gigabayt bilen 6 gigabaytyň arasynda bazarlyk edýärler, reklam edýärler. Düşünip bilýäňmi? Müň etse. Ýok, olam o däl ol Sapar aga hakykatda o. O-da ýok hemmekçä ýeterinde. Ýok. Sapar aga men birazrak öte geçip o Türkmenistanda ogurlygyň ýoklugyny aýtjak. Türkmenistanda ogurlyk ýok. Indi näme üçin ýok diýen ogurlyk diýmek hiç kimiň görmeýän, bilmeýän ýapyk ýerinden bir zat almagyň almak nemesine, işligine ogurlyk diýilýär-de. Bular aç-açan alýar-a. Aç-açan alýan bolsa özem senem görüp durup sesini çykarmaýan ýa-da çykaryp bilmeýän bolsaň bu talaňçylyk bolýar. Onsoň ine bir neme bar, ne talaňçylykda, ne ogurlykda bir ýurt çökýän däldir. Sen ýurduňda önümçilik bar bolsa, ine bir bir zat öndürýän bolsaň, ogurlaýan adam diňe alyp bilýänini alýar. O ön, eger önümçilik bar bolsa, o taýda onuň alyp biljek demesinden has köp bolmalyda. Soňam ýenäm bir zat bar Sapar aga, ogurlykda, ogurlanan wagty şo ýere hiç hili bir zyýan gelmeýär. Ýa şo şo taýdaky işiň çökmesine, ýene nämesine bir nemesi ýok-da. Ine näme o, näme üçin erbet ogurlyk bar? Näme üçin beýle ogurlaýarlar? Kommunizmiň bize getirip beren nemesi miraslaryndan biri. Soň o ogry gözlemeli-dä. 30 ýyldan bäri Sapar ogry. Ogryny tapmagam kyn däl-de, garaz. O tarapam bar ýany. Ýene ine bulaň edişini aýdaýyn, ine edil şu wagt praktikować edip otyr, biz ýöne bulaň haýsysynyň haýsy tarapynyň arkasyny çaljagymyzy ýa iki tarapam jähennem etjegimizi şony düşünýäs-de. Ine şu wagt Türkmenistanda şu bir zatjyk öndürip ýören adamlar bar. Önümçilik diýilýär. Uly kiçi oň tapawudy ýok. Ine şolaryň üstüne ýa milisiýalar özüm OBHS diýýän, altynjy otdel diýýän, näme biz bir sanak deme bilen çalarak gürleşdik. Şulary ýigrimden, otuzdan ýygnaýarlar diýýär. Milisiýanyň içinden. Plança getirersiň. Ýok, zat diýseler öldürýärler. Ýenjýärler, saklaýarlar. Tä bolýar diýýänçä şo taýda. Munuň nämesi bolsa berýän diýýär. Özem bir oblastda däl, bäş oblastda şony şeýdýär. Ine şu şuňa ogurlyk diýjekmi ýa-da jehalet diýjekmi? Ýa-da galtamançylyk. Galtamançylygam däl, ogurlygam däl. Jehalet bu. Ya bular o önümçilik, olar ya dogry işleýärler, egri işleýärler, bir zat öndürýärler. Öndürip ýören adamlar. Size çörek öndürýär. Biri size ýaňky towuk öndürýär, budy bolar ýalak size. Ýene biri un, ýa köke öndürýändir, ýa-da başga bir zat öndürýändir, bir zat öndürýändir. Ýöne babarap metody, şolar ilkiläp ber diýendirler, olaram ýok diýendir. E, ýok bolsa göreli diýip ýygnaýarlar. 20-den, 30-dan. Ne şunlar şony edip ýörler. Ne baryňdar kameralaryny seredip göräýiň. Marda-da şol, Aşgabatda-da şol, Çärjewde-de şol, Balkanda-da, Daşoguzda-da şonda. O ýokarkyň bu wagt demesem ýetenok. Aralygynda bir komanda berýän, pul getiriň diýýär-de. O nädip getirseň özüň bilýäň. Ine şu wagt şonala işläp dur. O şuňa ondan ogurlyk diýjekmi? Ýa goýuň adyny ine. Şu ýogam bolsa ýok diýip aýtsynlar. Ýok, bu... Edil şu wagt 20 sany her oblastda 20 sany adam ýatyr şu wagt. Taýak iýip ýatyr özi. Bu bu nämä meňzeýär? Hawa, hawa, Sapar aga. Bu nämä meňzeýär, Sapar aga indi? Kiçi wagtym bir neme ýadyma düşdi. Köne awtobuslar bardyr. O sowet döwründen galan. Zordan ýöreýän. Bozuk-da. Ýa depä zordan çykýar ýa-da galyp gidýär ýolda. Soň ýolda adam alýar. Bularam pul gazanmaga. Adam çyksa durup adam almaly-da. Soň käwagt duran wagtda hereket etmeýär. Käwagtam problemasyz gidýär-de. Soň ýolda durýar, bir adam münýär. Soň awtobus gidenok. Gidenok, gidenok. Soň içindäki adamlar. Şu diýýär, şu münen adam diýýär, iň soňky münen adamyň aýagy gury eken diýýär. Şu az galsa şol adamy awtobusdan oklaýardylar. Ýöne soň şu şofýor gidip arkasynda motorlary. Arkasynda bu tagyp durup bir zatlar etdi, soň işläp gitdi-de. Ýok, aýagy düşmedi diýendirler. Oba aýagy gury diýýär. Indi men bir neme barda, indi şu ogry diýmek bilen bir meňzeş bir zat şu. Indi şoňa aýagy gury diýseň şu problema çözülýärmi? Ýa-da awtobusdan çykaryp okladyňam-da çözülýärmi? Çözülmeýär. O taýdaky problema näme? Sen sowet döwründen galan bir 60 ýyllyk, 50 ýyllyk bir awtobusyň içinde otyrsyň. Oň daşam aýdyp dur, içem aýdyp dur, içindäki yslaram aýdyp dur. O şofýoryň üsti-başam aýdyp dur. Gara ýagda Sapar. Neme Kemine, indi şu ogurlyk barada gowy neme etdiň. Men häli gündizem gürrüň berdim, ony şuny gaýtalaýyn. Ne sowet döwri perestroýkaň başlar başlamaz pagta hlapkowy dila diýip nemeler protestler başladylar da. Buňa çäre diýilýär. Aktiwnyý meropriýatiýe diýip, her 10-12 ýyldan edýärdiler, sowet nemesinde. Ýüzlerçe adamy basyp, asyp, atyp, neme diýýär, heläk edýärdiler. Şo protest 86-njy ýylda geçdi, başlady. Ondan 86-njy ýyldan her kwartalda Borba protiv hişeniýa sosialistiskiý sobstwennosti ýa gosudarstwennyý sobstwennosti diýip kollegiýa berdiler. O da agropromyň içinde. O taýyk ine men gatnaşýan adamlary neme edeýin. Çykan ýa sekretary ondan promyşlenat çykan promyşlen otdeliniň başlygy prokuror KGB, MWD başlyklary hemmejede ministr demesindäki. Ondan 7-8 sany ministr, oblastdan häkimi, o bir 700 adam dagy bar da. Bizem ýaňky ýaňy ministerstwany ýapyp agroproma Ýa bular ogry kän işe almaly däl zat diýip demedip ýörlen wagty iki sany pagtaçyny şo taýak çagyrdylar-da kollegiýa. Men onnoňam Atagylyç aga diýip ýaşuly bar pagtaçy. Köne garry pagtaçy. Ýaňky şo ýygnanan adamlaryň içinde pagtaň nämedigini düşünýän adamam ýok. Ýöne ogurlyk bardygyny bilýärler. Bilýärmişin şolar. Hökman bolaýmaly diýýärler ýagny. Hawa, gürlediler, neme etdiler onda. Bize göz düşdi. Aliýew Muhtar Guseýnowiç diýerdi. Gosagropromyň birinji orunbasary. Soň meň işgärim boldy. Şoň içindäki oturanlaryň köpüsi meň işgärim boldy. Men golum, meň nemämde işledi. Ondan meni tuzdurdy. Ine diýdi, pagtaçy bar diýdi, spesialist diýdi. Şuňam demesini alaly diýdi. Näme üçin ogurlyk bar diýip menden soraýar. Mhm. Ogo, indi men pagta ogurlap ýören ýaly. O näme üçin diýdim ogurlaýarlar diýdim. Ogurlaýan bolsalar diýdim, bu ýaňky gerekçesi bardyr. Bardy diýdim. Kime gerek diýdim. Men diýdim brigadire gerek. O kolhoz başlygyna gerek. O raýkomyň birinji sekretaryna gerek, obkomyň birinji sekretaryna gerek. O Türkmenistanyň birinji sekretaryna gerek. Şoň üçin bar diýdim, başga zat üçin ýok. Hmm. Hemmesi ör-öýe galdylar diýdim. O, o nähili? Ondan Atagylyç aga meň emämden çekýär. Synamdan, kostumdan otur diýýär, bunu bilmeýän ýok-a diýýär, Sapar. Sorýar, menem aýdýan, neme aýt, gerek däl diýen. O nähili diýýär. Ondan gürrüň berdim. Ýa 2000, 2500 rubllyk pagtany 100 manada satyn alýarlar diýdim. O galany brigada girýär, kolhozlara girýär. Göni. Ony ýoldan alybam bolanok. Şo berilýän 100 manat bar, 100 rubl. Ogurlyk diýip şoňa diýilýär diýip. O-da ogurlyk däl diýdim, ol 20 esse bolup yzyna gelýär diýip, ýurduň içinde. Şol diýdim 100 manady diýdim. Ýa towara bilen diýdim, birinji sekretar raýkom paýlaşýar diýdim. Oňam dedim ýokary obkoma gidýär, obkomdanam dedim birinji sekretara gelýär diýdim. Bu emesi şol diýdim. Ol biz ogurlamzok diýdim. Ata ujagyň ýüzüne seretdim. Bize biz göremzogam diýdim. O nähilek diýdim. Diýdim, ol towary berdi, goýýan kim diýdim. Birinji sekretar raýkom diýdim. Onda şondan soraň diýdim. Ondan ol siz kontrol etmeli, neme etmeli. Men diýdim, gije 2-de pagta barmy diýdim. Ýygylýarmy diýdim. Siz bilýäňizmi şony diýdim. Gije 2-de, 3-de diýdim. Pagta ýygyp bolýarmy? Ýok diýýär. Ýok bolsa diýdim, sagat näme üçin ýapdyraňzok diýdim, gije 2-ä çenli. Şo taýda hemmesi otyr, birinji sekretar, milisiýanyň başlygy, prokuror, hemme sagat punktlary şonda alyp. Olar gije näme işleýär diýdim o taýda. O siziň işgäriňiz-ä diýdim, o biziň pagtaçylarymyz däl-ä diýdim. Hmm. O tas alypdyrlar, ýöne ben janyny sypdym ben. Sapara. Ben O indi ene bu taýdan 700 adamyň içinde o pagtaň nämedigini bilýän iki sany adam ne şolary getirip o özlerim çok göreşmişler. Yani ogurluk barada göreş. Olam Ah Sapara aýdara zat Olam kän näme aýdýarlar? Ne pagta baýlyk diýýärler de. Ak altyn diýip, o ýene hemme bilýändir ol. O ak altyn bolsa döwletde pul bolmaly diýýär. Ýok bolsa ne şular ogurlapdyr diýýär. Şoň üçin ýok. O taýda ogurlanýanam, ýa ekilýän pagtaň 1% ýa 1,5% ondan kän ogurlabam bolanok. Ol ýöne ýaňky guýa näme zyňan ýaly bildirenok onda. Hawa, onda näme üçin edýärler diýip oba soramalydy şu taýda onda. Bu zatlar näme üçin edilýär diýip. Şu ak altyn altynmyşyn. Şony halkyň beýnisine salmak üçin. Bu aktiwny meropriýatiýa diýilýäniň sebäpleri şol. Hmm. Bir topar propagandistler bardyr. Pagta bolsa şular ogurlaýandyr diýip gazetlerde ýazyp görüp, bu prosesiň nähili geçýänini bilenlerdir. Hawa. Golaýda da Sapar aga, munuň näme üçin edilýänligini aýdyp bereýin men indi. Şu ogry diýlen nämäni döredýärler-de. Indi sowet ykdysadyýeti e, diňe kiçelmäne, ýagny e, kiçelmek üçin gurlan bir neme-de, ulalyp bilmeýär. E, sebäbi adamlaryň ýaňky performansy, motiwasiýasy, hyjuwy azalýar. Ýaňky sowet döwrüniň ýa-da kommunist ykdysadyýeti şeýle gurlan. Soň bunam görýärler muny, oba kiçeljek elmydama, munuň gaçary ýok. O näme etmeli? Kiçelýäniň günäkärini tapmaly-da, Gurban. Onam ogry bolmaly. E, ogram näme bolmaly? E, şo wagt kän üns çekmeýän, mysal üçin näme üçin neftiň, gazyň gürrüňini edenoklar Sapar aga? Neft, neftiň gaz neftiň gazyň bahasy şo pagtaň bahasyndan näçe esse köpde? Milyon et. Owa şul e, SSR döwründe Moskwa biziň gazymyzy, neftimizi e, nämä satmadymy Ukrainanyň üsti bilen Ýewropa? Üç köpük, üç köpük alýardylar. Bahasyny bilýän. Sowet demesinde üç köpük. Hawa. Soň nädip oba pagta indem ak altyn bolýar? Soňam ogurlanýan zat pagta we şonuň üçinem garyp halk. O eýle däl, ýaňky bu e, sowet ykdysadyýetiniň kemçiliklerini gizlemek üçin döredilen bir zat bu. Ildeşimiz bir sorag sorapdyr, häzir o soraga gelýäs ýöne e, bu aýdar ýaly pagta geldi, bunu aýdyp geçeli kemine ne ildeşler Türkmeniň 60 prosent halky oba hojalyk bilen meşguldyr. Şu adam şeýledir. Siziň ähli öndürýän önümiňiz oba hojalygynda 1 milliard dollara ýetýän däldir, şunam ýetýän däldir. Şo adam ýetenok. Buna hiç hem ýetmeýän. 1 milliard dollara. O 1 milliard dollaryň nämedigini bilýäňizmi? Ony ýa Türkmenistanyň 60 prosent halkyna paýlap çykyň. O 5 manatdan hem ýetmeýär. Oň ýaňky çykdajysam bar. Çykdajysyny aýyrýaň ol minusdyr, bergili çykýan. Ana hmm. Soň gürrüň edýän adam bar munda Türkmenistan. Owa 1 milliard gazandyrýan bolsa 1,5 milliardam minusa gider, gider ýa bolmasa. Owa. Belki ondan hem köpdür, 2 milliard. Ol sen şorladýan, zaýalaýan eşigiň, ýoluň, ýeriň o zatlaryň hasabyna Saglyk, bilim. Owa. Indi näme bar, Sapar bir gyzykly bir zat bar-da, men görýän zadym. Ine, bir wagt çagalygy pagta meýdanlarda geçen adamlar şu wagt Türkiýä gelip tualet arassalap ýörler. Şu wagt tualet işlerinde işläp ýörenleriň, arassaçylyk öýde, onuň-munuň işiginde gulçulyk edip ýörenleriň çagalygynyň hemmesem pagta ýerleriniň içinde geçdi. Pagta meýdanlarynda ýetişdiler. Hünärsiz özem. Hawa, hünärsiz. Ine, bolan zat. Sapar aga soraga geçeli biz. Hawa, bu ogurlyk, ogurlyk demesi gaty Gyzykly diýýäň. Ýok, ýok, gyzykly, ünsümizem çekýär, sebäplerinem düşünip bilýäs, ýaňky ogurlyk. Näme üçin nemede ogurlyk ýok? Ýaňky Ýewropada ogurlyk diýip aýdylmaýar, aýdylsa aýdylsa korrupsiýa diýilýär. Bolsa bolsa korrupsiýa diýip bir düşünje bar. Ýöne ogurlyk diýip ýok, bu ogurlyk diýer ýaly sen gije gapyňy açyp gitdiňmi? Bu näme eýesi ýokmy bu döwletiň? Döwlet gurluşy ýokmy? Näme üçin o döwlet nemesinde bolmaly? Ýöne pagta bolsun, mysal üçin pagta ekilmeli bolsa, näme üçin döwlet ekýär? Näme üçin sen ekip bileňok? O, sen ekseň ogurlatmaýar. Şo zatlara gelenok, ýüzleý. Bu zadyň gürrüňini etmeli däldi. Ýaňky. Kemine bir ýüzleý däl zady nemeden. Türkmenistanyň tapusy türkmenleň elinde däl. Şony aýdaýyn. Tapu diýilýän zadyň nämedigini bilýäňizmi? Toprak eýeçiligi. Ýok, toprak eýeçiligiň dokumenti. O toprak türkmeniňki däl. Türkmene berjek bolup gördük onuň eýeleri. Ýok diýipdirler. Bolmasa 3-4 ýyl seslerini çykarmadylar da. 94-nji ýylyň nemesine çenli, ortasyna çenli hiç kim sesini çykarmady. Kanunam kabul etdiler, neme etdilerem, beribem başladylar. O hemmejesi yzyna alyndy. O ýeke postsowet döwletinde Pribaltikadan galan ýerde ýer hususy eýeçilige geçen däldir. Sebäbini imperiýa eýesi, eýesi ors. Şo rugsat bermese, ol özem edip bilmeýär, edenok. Özi etse, beýlekiler hem etjekler. Şoň üçin ýer hususylaşdyrylýan däldir. Hususy ýer bolmasa, şoň üstündäki zat seňki däldir. Seňki ýalakdyr. Isledik wagtda elinde alýandyr, alybam ýörendir. Siz ilki bilen ýa ýurduňyzy eliňize alyň. Ýa topragyň eýesi boluň. Hereket etjek bolsaň, ne şo tarap etmeli. Şu näme üçin diýip soragy berip bileňzok. Şu güne çenli beren adam ýok. Bunu başladylar da näme üçin ýatyrdylaram diýip bilen däldir. Hyryňyz tutýan däldir. Ýa akylyňyz ýetýän däldir. Hawa siz topragyň eýesi bolman o taýda nädip gowy ýaşajak? Hawa kim kimikini ogurlaýar onda şo taýda? Seň zadyň däl, toprak seňki däl. Üstündäki hem seňki däl. Diýmek ogurlany olaryňky. Hawa. Olaryňky. Şeýle bolýar. Gynandyryjy, gynandyryjy bu wakalar. Sapar aga soraga geçeli. O deňiz suwuny diýip arassalap hem içme hem ekin üçin ulanyp bilerismi diýip soraýar ildeşimiz. Näme üçin ulanyp bilmez? Ona Hawa. Aýdyp ulanyp ýören. Ulanyp bilerismi däl, ulanmaly boljak ýalymyz bu gidiş bilen. Ýok, başga çykalgaňam ýok. Başga bir neme çykaýmasa bilmedik zadymyz bardyr, ony ýurda baransoň bilip bolýar-da. Galanynam häzirlikçe ine iň azyndan Hazar deňziň kenarynda ýerleşipdiris. Ine gowy tarapy şol. Gowy tarapy şol. Hem energiýamyzam ýetýär. Gün bolsun, gaz bolsun, o suw nämäni üpjün edip bolýar belli bir wagta çenli. Şeýleräk bir ýagdaý. Ondan o Pamir daglarynda bar. Men şo taýdan suw çekmeli. Onu berseler. Öň öň berjegem bolupdyrlar ýaly Sapar aga. Türkmenistan goşulyşmandyr diýýär. Türkmenistan gatnaşmandyr, galany Hemme ýerden gatnaşypdyr. O bir näme surat ýükürip bilmändirler. Näçinji ýylyň gürrüňi bu? Bilinmedim, 95, 96 ýa 2000-nji ýyllar bolmagy mümkin. Biz biziň döwrümizde bular ýaly problema ýokdy. Bize şu wagt suwumyzam ýetýärdi, hemme zadymyzam bardy. Biz suwy başgaça çözjek bolup ýördük. neme etmedik bolsalar çözýärdik. Neme Pamirde Seraz diýip bir köl bardyr. Hawa. Hawa, ne şo kölde şo suwy ulanaýmaly hökman ulanmasak bir betbagtçylykda ähli Orta Aziýany suw basýar. 150 metr beýiklikde ýüz neme suw aşagynda galýar. O-da emeli ýer titränsoň ýa jar ýapylyp o emele gelen köl beýikligi 507 metr 561 metr şonalak beýikligindäki neme. Islendik wagt bir ýer titrände çataşsa Orta Aziýany suw alýar. Özbegistan, Türkmenistan, Owganystanam bir bölegini dem edýär. Aý şu akylly bolmasa bolanok eken Sapar aga. Hemme gerekli zat akyl. Ýöne olam kyn bolmaly-da düşün. Ýaňky köp adam düşünmeýändigine görä elýeterli däl bolmaly. Deňeşdirip bilmeseň informasiýany ine deňeşdirip bilmeýäniňem oňam bir sebäbi bar-da. Ine statistika Türkmenistanda senzurlanandyr. Ýasaklanan. We ors tarapyndan ýasaklanan. Bolmasa statistika hemme kişä gerek. Işleýäne-de gerek, işledýäne-de gerek, döwlete gerek-de. Öňüni yzyny görer ýaly, analiz eder ýaly. Bilimsize gerek, hemme zada gerek-de. O näme üçin senzurlaýarlar? Statistika. Sebäbi topragyň eýesem sen däl. Üstündäki käbir bilgilere seňki däl. Saňa gerek däl. Sen ulanmaly däl, ulansaň kän bilýän. Hawa, kän bilseňem o neme saltanat ýykylýar. Hawa. Ine şol ýaňky kän bilme meselesi Sapar aga ýaňky gürrüňini etmäň diýýärler-dä bu. Ýörite gelip oklaýarlar ony orta. Gürrüňini etmeli däl. Birinji meseläniň üsti gürrüň edip açylýar o ýaňky haýwan däl-ä ysgaşyp ýa ýene bir zat edip üst gürrüň ýa problemanyň üsti açylanok. 80 prosent obalaňda Ýol ýok, ýol. Aý ýok, hemmesi 80 däl, hem 100 prosent bolmaly Sapar aga. Bu bir şäher indi ýaňky Ha, şäherleri goşmasak diýýäňiz. O şäherleri goşmasaň şeýle bolýar. Ha. Siz içinde ýaşap ýörsüňiz. Ol ýaňky işsizlik bardyr. Indi bunu giňeldeli kemine. Näme üçin işsizlik bar diýilýändir. Ýoluňyz ýok, şoň üçin ýokdur iş. Ýa işsizlik kändir. Hmm. Ýol diýmek ýaşaýyş diýmekdir. Ýoluňyz ýok bolsa ýaşaýşyňyz ýok. Näme ýol çekip başlarsyň welin, bu multiplikator. Ýol. Iň esasy multiplikatorlaryň biridir. Başga-da multiplikator kändir. Multiplikator diýmek näme diýmek ykdysadyýetde? Keýnsiň bir teoriýasy bardyr. Keýns diýip bir alym bardyr. Ýaňky 1929-njy ýylda Ýewropany, Amerikany uly depressiýadan çykaran adamyň akly bilen şol awtory şol Keýns. Iňlisdir özi. Ine şol ýaňky multiplikator nemeleri neme diýýär, şol formulalary multiplikator diýmek ne suwa daşdyň ýaňy tolgun gelýär. Ýüzlerçe, müňlerçe tolkun. Her daşdyň. Ne multiplikator şodur. Ýol on müňlerçe adama iş ýeri açýandyr. Birinji nemede, birinji tolkunda. Ýol, asfalt zawod mysal üçin, karýerler işläp başlar. Karýerler işlese o taýda şoförler işlemeli. Şoförler işlese maşyn bejerilýän işlemeli. Şeýdip gidýändir. Şolar on müňlerçe adam bolýan. O birinji aýlaw. Ikinji aýlawy ýan, bulaň ýan nemeleri bar. Sena nemesi, täsirleri. Ne asfalt zawod gurýaň, asfalt zawod guranda ta oňa inžener gerek, diýip proýektirowk. Oňa oborudowaniýasy gerekdi, ony biri çykarmalydyr. Oňardan himesi bardyr, ýene bir zatlar bardyr, ony neme etmeli. O gidýär. Şeýdip on müňlerçe, ýüz müňlerçe iş ýeri açylýar. Ol hem-ä siziň çöregiňizdir, hemem aşyňyzdyr, hemem rahatlygyňyzdyr, saglygyňyzdyr, hemme zadyňyz. Owa, siziň ýoluňyz ýok, şony göreňzok. Hereket etmeli diýýäňiz. Owa, näme üçin ýol ýok obalarda diýlen sorag goýaňzok. Şo bileňzok. Özüňiz şo palçygyň içinden çykyp giden adamlar siziň hemmäňiz. Şu wagt şu telede oturanlaň bar, 95, 98 prosenti şo palçykda edil özi oturan bolmasa garyndaşy oturan. Şony düşünmeýän adama 21-nji asyryň adamsy diýip bolarmy? Oň adyny näme goýjak? Şo taýdan ýa internetiň nämedigini bilýän, düşünýän, gigabaýty näme, megabaýty näme, kilobaýty nämedigini düşünjek adam çykarmy şo taýdan? Hereket etmeli diýen adam çykar şo taýdan. Palçygyň içinde hereket herek. Şu zada aýdylýar. Şu düşünjelere. Ya o sapar bir işsiz Gurbanguly erbet diýip näme diýýäňiz-de? O işsiz ýoluň bardygyny, şo gerekdigini. O bilmeseňiz o siz işsiz bolmaly, başga bir şey ýok. O hemme milletde ýol ýaşaýyşdyr diýip geçendir. Doroga это жизнь diýendir. Orslar düşünýän diliňiz. Ýol bolmasa ykdysadyýet bolýan däl. O ykdysadyýetiň bolmaýanyň sebäbi önümçilik ýok. Önümçilik ýok bolsa-da siziň işiňiz bolmaly däl. Ol biri edip bermeli. O size näme edip bermeli? O siziň näme üçin hünäriňiz ýok diýip, şu meseläni hem goýýan adam ýok. Ine şu wagt Türkmenistanda mysal üçin bir hünärde 1000 sany hünärsiz adam düşýär. Şu hünärli adam bir hünärli adam siziň müňüňizi eklemeli diýmekdir. Size ot bermeli. Tirip bermeli size. Paýok bermeli. Biri öndürip bermeli size paýok. Ne bir işleýäniň hünärli adamyň boýnunda 1000 sany hünärsiz adam bar. Muňa da o SSR diýilýär ýa muň adyna da. Muň adyna da SSR. Adam görünüp dur, özem içinde gelip öler. Ädiksizem ýöräbem bolanok. Şunda. Oğlum betbagtçylyk bir ýerden gelen ýaly. Siz özüňizde zatdan hem beje. Hawa, Sapar aga, deňiz suwuny diýe arassalap ulanyp başlasak diýe, şo deňiziň kenaryndaky beýleki döwletler hawa bir nägilelik bildirermi diýip bir sorag bar. Ýöne bu taýda matematika, bu matematikany ara goşsaňyz hawa bu soragyň jogaby çykýar. Sen indi näçe prosent ulanjak? Sen eger deňiziň onda birini, onda bäşini ulansaň diýeli, o problema çykyp biler. Ýöne seniň ulanjak suwuň belki o nol bütin ondan bir prosent boljak. O, o, o da bolmaýar, müňde biri o. Hawa. Şeýleräk boljak, onda näme üçin problema bolsun? Ýaňky Aral deňzini guratdylar, a problema boldumy? Aral deňizi gurady, deňiz ýaňky dünýäde deňiziň guranyny entek bilýäsmi? Kölüň guranyny bilýäs-de, ýöne ýaňky bir deňizi guratdylar allar. Indi çykjak häzir Aralam bir neme diýip, köl diýip. Murgap Murgap derýasynyň hawa guramagy suw problemasyna uýgun ýaratmazmyka diýýär. Näme? Umuman suw problemalaryny döretmezmi diýýär ildeşimiz Murgabyň guramagy. Murgap barada men nämäni aýdyp geçeýin ben haýran galdym ýaňky suw az diýä baražlarda tutýamyşlar suwy ýaňky beketlerde tutýamyşlar. Şo sebäplem az iberilýän ekeni. Gidip gördüler, sä baražyň aňyrsynda suw bar, ýöne onuň hemmesini akdyrsalar galmaýar ýaňky baražyň aňyrsynda. Umuman özleriçe şu wagt tygşytly ulanyp ulanyp ýörler. Ýene kemine Türkmenistanda öň statistika bar. Haýsy derýa näçe kubometr suw berýär, suw getirýär, Türkmenistanyň potrebnosti näçe, kanalda näçe suw bar, o zatlar hemmejesini hasaby, kitaby elmydama statistika ýylda, her kwartalda berip durmaly. Oýun şeýledi. Hmm. Onuň o täsiriň nämedigini sorag bermede gerek däl, statistika seredäýmelidir. Siz de netije, sebäp diýlen zatlara bir ýaňky nemäňiz demeden ýok-da. Şo arabagyny gurup bilen. O da ne Türkmenistanyň ylym-bilim sistemasynyň size beren bar nemesi. Baýragy. Medaly. Şo Türkmenistanyň bilim, ylym sistemasynyň nemesi, önümi, ürüni siz. O ullakan derýa däl, ýa-da Murgap ýöne ýyl üýtgüçe-de suwy azalýar. O da ýa Owganystan tarapdan gelýär. Hawa, Owganystandan gelýär. Oňa öňüne böwet goýup bilýändir. Herat, Merat näme şo taraplardan gelýän. Hawa. Ondan ýaňky suw kän bolanda ol ýemelerem, baražlaram doldurýar, daşyna da ondan goýberýärler, akyp duran neme bolmaly-da. O şeýleräk ýagdaýy. Owganystan neme syýasatyny ýöredýär, suw neme bilen kän oýnar, suwy pula öwürjek bolýarlar. O biziň suw nemelerimiziň Amyderýada nemäň üstünden gelýändir. Owganystanyň. Şo taýlarda Özbegistanyň hem, Türkmenistanyň hem problemalary bardyr. Ony wagtynda çözmediler, bu zatlaryň hemmejesini çözüp bolýardy. Hmm. Bir sorag sorýar, TSSR-den galan alym ýokmuka söhbet eder ýaly diýýär. TSSR-de alym ýetişdim diýip soran adam ýok. Ýok, indi suwçularymyz bardy, bilýänler kändi. Olar köpler ölüp gidendir. Ýok, Sapar aga, indi men alym diýende näme aklyma gelýär? Bir Nobel prizini alyp biljek bir adam aklyma gelýär. O beýleki alym däldir, kitaby okandyr. Ýene bir Ýok, zat. praktikasy bar, nemeler bar da. Hmm. Ýa bilgisi, inženeriň bilgisi, o da bilgidir, o da gerekdir. Hemme kişi Nobel alyp ýörse, o bu dünýäde ýaşar ýalam bolmaz kemine. O da nemesi bardyr oňa. Babaraplam gerek diýýäňiz onda. Bardyr. Ýokman babaraply bolmak hökman däl. Ýa dünýä delil berip ýörer ýaly. Ýöne delil bermän spesialist bolup bolýar. Ha. Dogry. Ya soragyň bar bolsa alaly kemini. Sorag, ullakan sorag ýok. Ine Etrek derýasy bardy. Ony ne diýar Eýrana peşgeş berdi. Etrek Gürgen derýasy bar. Kän bolmasa-da bardy. Belli bir nämä ýetýärdi. O indi näme üçin ýok ine? Eýrana emetdiler, kesdi. Ha. We hemme ýerde şu wagt Türkmenistanyň içinde suwlar az. Ha. Özbegistanam şeýle. Özbegistanda-da şo problemalar bar. Türkmenistanyň eýesi ýok. Biziň halkymyz şoňa düşünenok. Bu eýe diýen adamlar bular eýesi däldir Türkmenistanyň eýesi bolma mümkinçilikleri ýokdur hiç taraplaýyn. Türkmenistanyň eýesi halkdyr. Halk şoňa eýe çykmasa, diýmek eýesizdir bu. Topragyňyz siziň, ýaňky tapusy sizde däl. Şoňa şuňa çenli akyl ýetirilenokdur. O toprak siziňki däldir. O suwam Talibanyň bolup çykdy. Bu taýdan gelýän. Ors meňki diýýär, halkyňyza bermersiňiz. Berýän ýer. Ýok, alanda-da ors aldy-da, ine, gelen badyna hemmäniň topraklaryny elinden aldy. Gelen badyna. Imperiýa näme üçin barýar? Şo topraga eýe bolmak üçin barýar. Üstündäkilerem şo toprakda işlemeli. Taýar ýer, taýar gul. Demäniň. Entegem düşünenok, o orsa aga diýip ýörenler bar. Olaryň hemmesi ors agasy bilen bilelikde ýaşarlar mundan soň. Diýme, kemine buňa akyl ýetirjek bolsaňyz, ýa postsowet giňişligine, Pribaltikadan galanyna serediň, biri ýer berip bilende hususy eýeçilik. Ýeri hususy eýeçilige bermeseň, ýer ykdysady dolanyşyga girenok. Şu wagt Türkmenistanda obada ýa pulan jaýyny başga birine satyp, ýa dokumentini alyp bilýärmi? Ol oňa satdy, bundan satyn aldy diýip. Ýok. Sizde şo zatlaram ýok. No. Ykdysadyýetiň nemesine-de girenok. O bellek meňki diýä. O seňki, şertli seňki. Seňki däl. Ha satjak bolup gör. O tapu diýip bir zat barmy? Ýa şonda şoňa meňzeş dokument. Domowoý kniga bardyr. O tapu däl. Onu satyp bolanok, alyp bolanok. Ine, Türkiýede tapu, men türkçe aýdýan-da tapu diýip, oň ady her döwletde her tüýtlek bolup bilýär. Ýöne seň eliňde satyp, satyn alyp bilinýän, o seň adyňdan oň adyna geçýän dokument bolmaly. Hmm. Men indi indiki sapar görkezerin, meň elimde kän tapu bar. Tapular. Nägile bolýanyny görmek üçin. Barmy şo sorag size? Illeşler. Sen eşidip bildiň. Ýeriňizi satyp bilýäňizmi bazara çykyp? Hmm. Bir e, ýaňky häzirki zaman gurluşyk materiallary barada gürrüň etjekdiňiz diýä biri bilen çykyp diýä Sapar aga haçan çykýaňyz diýip soraýarlar. Hä, Jemal beý bilen haçan boş bolsa, ondan ertirde zatda gürleşip göreris. Boş bolsa mende problem ýok. Men ýa 26 sagat aýak üstünde. Ol arkadaşymyz işleýär. Özem ýogyn işleýär. Wagty elmydama çäkli. Şoňa bir boş wagtyny rast getirip etmeliler bu zatlary. Yani şu hepde indi öňümizdäki hepde etjek bor. Synanyşar. Sapar aga diýýär, onda o işleri ministr wagtyňyz nädip etdiňiz diýip soraýar. Sapar aga ministr bolanok-a. Ýok, gowy. Şonam onam uraldýarlar. Käşgä etsediň. Ministr bolan bolsam Türkmenistan bu ýagdaýa düşmezdi. Öz üstüme risk alyp etdim. Men, men şo riskleň hemmejesini öz üstüme aldym. Maňa et diýen adamym ýok şony. Ýa gürrüň bermeli bolsa näme şonuň käbir hojalyklary nädip başlananyny zadyny aýdyp berip biler. Hmm. Soraglar ýok bolsa biz geçip bileris bu soraga-da. Hawa, Maryda diýýär suwlar ýok diýýär. Mellekler gurap, guýularam gurapdyr diýýär. Ha şu ýyl gurak bor. Boljagy görnüp dur. Bir sany sorag ýokarda galypdyr. Owa, Blinken Gazagystana owa näme sapar etdi diýä gelip diýä, näme maksady nämekän diýä. Ony aýdyp berdiler-ä. Owa. Geopolitika bu hemme zadam. Owa. Blinkeniň ýogsa näme işi bar? Orsýetden, Hytaýdan öz başdaklaryňyzy alyň. diýen mesele. Hmm. Ýagny özüňizi neme etmäň, oýnatmaň diýdi-de, garaz. Ony açyk aýdypdyr özem, oba özüňizi oýnadyp ýörmäň diýip. Diňe o taýy däl, Özbegistana-da geçdi Sapar aga ondan soň. Gazagystan däl, ondan Özbegistana geçdi. Oňa-da edil şony ýazat aýdan bolmaly. Garaz, özüňizi oýnatmaň diýýär, orsa, hytaýa. Näme üçin aýdýar ine bu taýy gaty möhüm-dä, men ine 21-nji asyry okap bilmek gerekli diýip aýdýan, 21-nji asyrda hiç bir döwlet hiç bir döwlete bakna bolmaly däl. Ýaňky hiç bir döwlet diýip aýdýanym, hiç bir koloniýa bolmaly däl umuman. Şeý diýeli. Sebäbi döwlet döwlete bakna bolup bilmeýär. Eger bakna bolýan bolsa, ol eýýäm döwlet däldir. Biziň döwletligimiz hem şertlidir. Biz Orsýetiň bir guberniýasy ýalak nemedir, Tatarystan ýalak. Hawa, ine ildeşimiz hem ýazypdyr. Maksady Orta Aziýa ýurtlaryny özbaşdaklyga çagyrmak diýýär. Meň pikirimçe diýip ýazypdyr. Bu dogry, özbaşdaklyga. Ýagny e, başga bir ýurtlar galanam däldir şu Orta Aziýadan başga. Bakna bolup dünýäde, dünýäde başga bir bakna ýurt ýokdur ildeşler. Afrika ýurtlaram eýýäm çykdy-da, çykandan bäri uruş bir-birini iýýärler. Ýok, iýmän ösüp ýörenlerem bar. Hawa, ösüp ýörenlerem bar o. Ösüp ýörenlerem bar, iýýänlerem bar. Hawa. Hawa, alym-a bilmedim diýýär, ýöne ýer titreme institutynda işleýän Jumanazar Işankulyýew bardy diýýär, 2000-nji ýyllarda ýer titreme barada ýazan haty, ýagny makalasy üçin 20 müň dollar berildi Amerikadan diýýär. Wasmoýda ýaşanmyş. Biziň gebämiz, seýsme nemelerimiz güýçlüdi. Bir doktor naugymyzam bardy bir sany. Bire men klasdaşym, mekdepdeşim, klasdaşymam däl, menden bir iki iki klas ýokarda. Ýa 29-njy şkoly gutaran, o ýene. Ady şu wagt ýadyma düşenok. Dilim ujunda welin. O doktorskiý zady gorap neme edip şo seýsme nemäň nemesi direktory bolup işleýär. Togsanjy ýyllarda. Oň ykbalynyň näme bilen gutaranyny bilemok. Bizde Gün instituty bardy. Institut Solnsa diýip. Özem düýpli işleýärdi. Ondan seýsmi institut bardy. Bu zatlary näme üçin ýok edildi diýip soramaly. Hawa. Näme üçin? Babarap sindromy. Sapar aga nemede Aziýa bilen ýa şol neme Aziýasy da. Aziýa bilen Arap ýarym adasynyň çakyşýan ýerinde iň aktiw faý şu Aşgabat faýy ekende. Hmm. Türkmenistanyň ýagdaýy ine. Her ýer titrände o ýer bilen bir bolar ýaly ýagdaýda şu wagt şäher. Olaryň hem periodlary bar. Käbir ýerlerde 200 ýyl, käbir ýerlerde 500 ýyl, 100 ýyl olar ýaly period nemeleri bar. Aha. Aý biziň Üýşýär diýýär, onuň üýşmeli diýýär-de. Hawa. Ol şeýleräk ine Sapara Istanbuldan hem gaty kän göçler başlapdyr. Göçýärler. Ýa-da beýleki daş töweregine ýeriň titremejek ýerlerine göçýärmişler şu wagt adamlar. Gaty näme? Gorkunç ine ýurdy jehalet ýöretse şeýle bolýar. Ýöremeýän eken ýurt. Ýogsam näçe aýdýarlar aýda aýda sen gaýtam aýdyberseler Sapar aga sen näme Amerikanyň iti diýipdirler bir zada diýipdirler bir näme Naji görür diýip bir professor barda şo. Ýörite şol nemeleriň üstünde işleýän ýa ýer titreme bilen baglanyşykly iş alyp barýan bir professor, iň gowularynyň biri. Ine şol näçe köp çykyp aýtsa, soň iň soň aýdypdyrlar, sen Amerikanyň iti diýipdirler indi bu Amerikanyň itimi dälmiligini geçen gördük. Däl ekeni, aýdýany dogry ekeni. Diýme, her döwletde-de bilgi bardyr, bilgili adamlar bardyr. Ýöne döwletiň başyny jehalete berseň, o bilgiler ýaňky o bilgili adamlar ýok edilýändir ýa-da görgi ýok etmeseler hem ýok eden ýaly edýändirler. Ýer nemesine kellesini aşak salyp gezer ýaly bilýärler-de. Käbirlerini türmelerden hem çykarýandyrlar. Ol ýaňky bilgisizlikden neme däl, ýaňky döwletiň başyna jahil geçse, olaň ýaňky pikir edişi, neme edişi, olar diňe derýany guradyp bilýändir, köli, derýany, akyly. Sebäbi jahil hem bilmeýär, hem kompleksli. Hawa. Olaň ine iň neme ýaňky döwletiň bir toşapulja ýerleri bolýar-da. Hawa. Pulja, pul gazanyp bolýar. Şo taýlary çökýändirler. O galan zat bilen bularyň işi bolmaly däl. Işi bolýanam däl. Türkmenistanda da şondan. Hmm. Rant bar Türkiýede de. Rant, beton ranty, beton jaýlar. Hmm. Şo taýda pul bar, şo taýda. Galan zat bilen işi ýok. Ya işi bar ýaly edip demedýändirler ol. Gelejegini, demesini düşünýänlerdir. Hawa, hawa. O syýasat, syýasatyň indi hemmejesi däl ol agramly bölegi. Şeýleräk. Soň. Şeýleräk bolýar. Sapar aga gowy bir sorag bar, owa garaş garaşýan soragym diýeýin. O Täze Türkmen owa Täze Türkmenistany guranymyzdan soň postsowet döwletlerine täsir edermi diýýär. Nähili täsir eder ýa-da şeý diýip soraýyn. Täze Türkmenistany gursak postsowet ýurtlaryna nähili täsir eder? Orta Aziýadaky döwletlere gaty uly täsir eder. Olaram ýaňky görelde diýlen zat üýtgeşik zatdyr. Biri biri göç geçirse beýlekilerem göçýändir. Sen bir zat edip başlasaň O goňşyňam etýär-de. Edäýmeli. O bize-de şolaň edeni gerekdir. Ýaňky öseňde-de, iş salşaňda-da bir belli bir sewiýede bolmasaň işleşip neme edip bolýan däldir. Ondan olaňam peýdasyna däl, seňem peýdaňa däl. E, goňşyňam, töwerek daşyňam näçe ýaňky başarnykly, baý neme bolsa senem şoň bir gapdalyndan bolýaň-da. Özem uly bazardyr. Şo töweregi nä, ýa Türkmenistanyň niresinden gazyp kaksaň kakyp bir 1000 kilometr, 1500 kilometr, bolmasa 2000 kilometr aýlasaňyz birnäçe milliard halkly territoriýany görersiň. Ol ummasyz bazar. Ýewropa bazaryndan ullakan bazar. Hmm. Ya ulanyp bildi. Ullakan bazar soňam ýaňky noldan başlaýan bazar. Gaty Hem gowy. noldan başlaýan, o bir ondan ýaňky ýerasty potensialy kändir, tebigy potensialy kändir. Ýagny o bazar döretjek bolup kynçylygyň ýok. Bar. Bar bazara girýäňdä. Aç bazara diýýäň. Aç bazara girýäň. Hemme zat ýaňky isleýärler. Gowy o taraplardan. Soň bir sorag bar. Etrek derýasyny peşgeş berdi diýdiňiz, peşgeş berip bolýamy derýany diýip soraýar. Nyýazow. Bolýar, halkara nemesinden geçýän suwlar bar. Olaryň öz bir kanuny düzgüni bar. Etrek derýasy Eýrandan gözbaşyny alýar, ýöne Türkmenistana gelýär. Ol kesjek diýen bilen kesip bilenok, sen ryzalygyň bilen kesýär. Hawa. Hawa. Sen okey diýýäň, o-da kesýär. Tebigy nemesine bölüp bileňok diýjek bolýar Sapar aga. Sen rugsat bermedikçe. Sen ine Aral derýasynyň guramagyna rugsat berdiň, orsam guradyp berdi. Şeýle bolýar-da. Peşgeş berdik Aral derýa neme deňzine. Arala. Ol şol dalak özem plança ýyl diýen bolmagam mümkin. Men edil şo demäni Ýöne ýadymda kömek bol ýöne şo Nyýazowyň döwründe berenini bilýän-de. Öň akyp durdy. Ol nemede Garrygalada giden demeler bar-da. O jülgeleriň entegem yzy bar Sapar aga, gaty owadan ýerler. O pitomnikler bardy, ýaňky dürli-dürli miwe neme agaçlar. O daýym hem tutdurypdyr. Hawa, ýagny banan ekseňem bolýar, ýene näme. Ýok, neme-de çykýardy. Zeýtin, zeýtin hem ekilýändir. Bardyr, şu adam bolmagy mümkin. Şu wagtam bar bolmagy mümkin, hawa. Jennet ýalak ýer özi. Hawa. Sapar aga Türkiýedäki altyly masa hakynda näme aýdyp bilersiňiz diýýär. Meral Akşener altyly masany dargatjak boldy diýýär. Bularyň soňy nähili bolar syýasy görüşleriňizi aýtsaňyz diýýär. Hä, sag bol. Hawa. Hawa, Maral ablamyz biraz neme etdi. Özüni ýakdy diýsegem boljak ol-a. Hawa, neme, yzyna dolansa ýene-de halas edip bilýär, bolmasa-da ýanýar gidýär. Hawa. Her bir şerde haýyr bardyr. Biraz işi kynaltdylar. Ýöne demokratiýaň çözüp bilmejek zady ýok. Çäresi çäksizdir. Ýöne bir nemäň nemesi açyldy-da. O ýaňky Maral ablaň o bilinmeýän taraplary açyldy-da, öň his edilýärdi-de. Hmm. O indi ol açyga çykýar. Ýaňky buňa neme diýilýär? Toplum Toplum mühendisligi diýýärler dämi kim? Hawa, hawa. Jemgyýet inženeri. Hawa, başarnyksyz boldy. Ýagny konsultantlary, nemeleri ýeňilräk bolmaly. Hawa, diýmek, ýer titremedik bolsa, etse belki birazrak täsirli bolup bilerdi. Ýer titredi hem o boldy, bu boldy. Garaz, adamlar halamady. Hasam beter uslyby, ýaňky o taýy sen biri zor edip äkidenoga. O bir. Hawa. Bir ýyl gatnadyň. Ýok, ikinjiden seni sen eden şu CHP bulara näçe 14 sany, 15 sany milletvekili garzan berdiler. Ha. Hawa. Ya İyi Partiýany partiýadan elini uzadan sögüp nemet ýören nemesi gelşiksiz gaty ýakşykly boldy. O beýle uslup bilen etmeli däldi. Edäýen bolup bärde-de ol. Her bir zadyň kadasy, kanuny, edebi tertibi bolýar-da. Ony halk iýmedi. Ol Türkiýe Türkmenistan däl-de, olar ýaly oýny gaty seresaply etmeseň, Türkiýe iýenok hemme zady. Hawa, gowy boldy, ýeňledi, birazrak anykrak boldy. Indi indi bäşli boldular. Goşulyp bilermi? Goşular. Kürtler, kürtler goşulýar, ol eýýäm anyk. Hawa, Türkiýäň demesi, ine, şu syýasy islam ýolbaşçylygy bar. Şuny degişdirmeseler Türkiýe 100 ýyl belki-de 150 ýyl yza zyňylýar, gidýär. Şu adam ýa köp demelerde şonda alakdyr. Buny isle-isleme Erdogan gowy erbet o nemesinden däl degişmeli. Täze Türkmenistanyň gurluşy ýalak bu nemede sistemada üýtgemelidir. Şuny görüp bilmeýän türklerim kän eken. Deň ýarysy diýen ýaly şuny görenok-da. Biz daşyndan görýäs şuny. Sebäbi jehaletiň bedeli agyr bolýan. Bulaň ogurlygynam öwezini dolup bolýandyr. Ýitgine bilen ýer titrändir, jaýlar ýykylandyr. Müňläp, on müňläp jaýlar ýykylandyr. Olary gurup bolýandyr. Ýöne 100 müň, 150 müň adamyny yzyna getirip bolýandyr. Ol olaňam demesi ýeke özleri bilenem däl. Oňam giden çagalaryna, çugalaryna, nemelerine täsiri bar. O-da 15 ýyllap ajysy elmydama bildirer durur. Putiniň dublikatlarynyň haýsysyny jezalandyrarlarka diýýär. Kimiň? Putiniň. Dublikatynam, özünem, hemmejesinem, ýa Putiniň nemesi gutardy. O Putinem gutardy, Rus imperiýasam gutardy. Muny saklajak diýselerem saklap bolanok. Putine kömek edeli, bunu saklalyň diýselerem saklap bolmaýar. Ine bu zatlara düşünmek üçin tatar temalaryny gyzyklanyp seredip görüň YouTube'da indi kän çykyp başlandyrlar. Ine birinji özüm iň uly, iň täsirli nemeleň ştada däl däl regionlarynyň biri Tatarstandyr. Ondan Ýakutiýadyr. Ýakutiýa territoriýasy Gazagystanyňkydan ullakandyr. Orsýetiň ýarysy diýen ýaly gidýändir Ýakut gitdi. Ine şolaň nemelerini yzarlaň, şo taýda nähili hereketlik bardyr. Halky neme diýendir. Ine Tatarystan 500 ýyl bundan öň alynşy nemesi barada taryhlar orta çykyp başlandy. Özem orsuň özüne bakna eden döwletleriniň ykbaly hemmejesi meňzeş. 100% kopýadyr. Gyryp gan bilen alyp, ondan neme diýendir. Basgy bilen saklaýandyr. O da ýa taryhy gizläp öwretmän ýa-da özçe ýazyp neme diýenleriň hem a nemesi açylyp başlaýar-da. Şunalak neme bolsa. Eýýäm şo zatlar ýüze çykyp başlandy. Ine Gazagystany nädip bakna edişleri barada gaty kän materiallar çykýandyr. Başgyrlar bardyr. Hmm. Udmurtlar bardyr. Bardyr-da bardyr. 20 sany her bir döwlet bolup bilýän nemeler bardyr, döwlet, döwletçikler bardyr Orsýetiň içinde. 22 sany. Şolaryň köpüsi Rossiýski Federasiýa diýip, ýa Russiýa boljak nemesinden ullakandyr. Hawa, Russiýa. Ýa ýa Ýakut nemesi, ählisi bir gidýändir. Hawa, olar hem indi şu wagt ýaňky çözgüd-ä gözleýärler. Indi urşa hawa, nähili gutarjagyna düşündiler. Diňe Putin hawa bu taýda wagt gazandyryp berer olar üçin, orslar üçin. Ýok, buny ýykyp beren hem Putin. Oňa-da sag bolsun aýtmaly. Hawa, hawa, ýaňky ýykyp berdi ýöne olar bir karara gelýänçä wagty uzadyp bilýär-dä. Wagty uzaldybam, kän uly uzaldybam bilenok, ýöne uly deme bu bir günde ýykma-da bolanok. Bir günde ýykmalam däl. Bunu ýuwaş-ýuwaş ýykylmalydyr. Hawa. Muň entäk aşagynda galjak zatlar gaty kändir bu ýykylyşyň aşagynda. Hmm. Türkiýedäki ýer titränden has aýylganç bolar. Hawa. Putiniň nemeleri. Gaty gowy iş çykardy. Hawa. Bunu Putinsiz edip bolanokdy. Hawa. Şu nemäň içine Putin girmese bolmaýardy-da. Aý garaz giripdir. Ine, ine bu da ortlar jahalatyň nämedigine bularam düşünip başlady. Ine, jahalat buň aňyrsynda şo ýatandyr. Babara sindromy ýatandyr. Hmm. Oba Sapar aga. Dünýä hereketli. Başga sorag ýok Sapar aga häzirlikçe. Boldy däl kemine. Hawa jemlesegem bor bu gün birazrak gijem başladyk barybir. Horlap oturma. Hawa. Biraz hawa ediler ýalak tema kän ýaňky gürrüňe edilmeli. Gürrüň edilmelidir. Hökmany suratda şu gürrüň edilmeýän bolsa, şo taýda neme ýöreýän däldir. Ine bir ýönekeý bir mysal bereýin. Bir patyşanyň dolandyrýan ýurdunda ýa-da bir diktatoryň dolandyrýan ýurdunda gürrüň edilýän däldir hiç bir mesele. Şonuň üçin hem şo ýurtlar ine Türkmenistanyňky ýaly ýagdaýa gelýär. Türkmenistan islendik demokratik bolmaýan. Demokratiýa diýmek hem gürrüň etmek diýmek. Ha gürrüň etmeli diýende-de o samsyk-samsyk gürrüňlerden däl. Problemanyň problemanyň ýaňky özüne inmeli-de. Ýaňky Türkmenistan o diktatura däl, şalykdanam ýaňky kän ýetgisi bar demäň şu wagt prezident diýen. Şalardan, ýa patyşadan kän ýetgisi bar. Ol nädip bar diýseň, ol halkyň hiç zada ýetgisi ýok. Hemme zada şol ýetgi. Seň internetiňden başlap pasportyňa çenli. Sende hiç hili hak hukuk ýok. Näp işläp ýören adamyň üstüne çöküp bolýan ýurtda diktatura bar diýjek, näme diýjek? Özem bir däl. Ýigrimläp diňleýärler diýip. Hemme ýeriň on-ondan kamera salýarlar diýip, bäşden ondan. Öldür ýalam ýenjedi, olary bir zat öndürip beren adam. Näme üçin bular azykýamyş, bulara pul gerekmiş. O getir diýende wagtynda getirmän. Şolar jan aga jart oturaýyn. Näme gerek bolsa al diýýänçäler ýetýärler diýip. Buňa diktatura diýilýär, buňa näme diýilýär? Adyny goýuň. A buňa da öwrenişipdirler. Näme şol adamlar işläp ýören adamlar bar-da. Menem olaryň arkasyndan galamok. Sebäbi şony ertir şeýle boljagyny bilmedik kiran bolýarlar-da. Şuny üýtgetmeliligine düşünesleri gelenok. Men günümi görýän diýýär. Şu wagt görýän diýýär. Ertir näme boljagyny bilemok. Bilesimem gelenok. Sen bu adam ýaşadanok. Indi ýaňky şolary ýenjip puluny alýan milisiýalar bar. OBH-ler. KGB-şnikler. Indi öň bir-birine gorkýan ekenler, indi onam edenok. Hiç biri bir-birine gorkanok. Her kes demän, alyp bilen alyp bilen. Hmm. O ýurdy düzederli diýseň ýok, olaň demesi ýok. O sag bolsunlar, ne ýaşajyk o demeler, gyzlar, oglanlar şu demäň işiň nemesine ýa toýunýarlar-da. Elini daşyň aşagyna goýýarlar. Edip bilen kömegini edýärler. Biri dil bilen, biri el bilen, biri kellesi bilen, biri puly bilen, ýene biri nemesi bilen. Taýagam iýenok diýýäňiz. Ýöne ýaňky gününi görüp ýören adamlar bar-da. Eger-eger ol nemesine däl. Ondan biz näme diýeli bular? Oňa nebsiň agyrmarmy ýa-da ony edip ýörenleri? Şolaryň hakyna gorap bolanok, hak ýok. Hak ýok ýerde, ýok ýaşamana. Dowam etjek diýýäňiz özüň. Ýok. Dowam etseňiz hem ne? Düzgünem şonda alak. Hmm. Ne o taýam şonda alak kemin. Hawa, Sapar aga sorag bar, ýaňky bu uruş näçe wagta çenli dowam eder diýip soraýar ildeşimiz. Ony bilemzok. Ony hemme zady bilip ýörseň, ýaşatmaýarlar. Ony hiç kimem bilenok. Ýöne bu ertir Näçe köp dowam etse şonça gowy diýýäňizmi ýa? Ýok, beýle-de däl, ýaňky Ukraina berilýän ýaragyň tizligine, mukdaryna, agyrlygyna, güýjüne bagly. Olaryň köpüsi şeýleräk. Onnoňam şu sanksiýalar bar. Gazagystanam ikinji neme goşýarlar öýdýän. Ýuwaşlyk bilen Türkmenistanam. Gara listemiş şu wagt goşmaklary gaty ahmal. Türkmenistanam goşmaly bolýar, sebäbi Türkmenistanyň üstündenem neme gaçarylýar. Onam bilýärler, ýuwaş-ýuwaş neme çykyp başlar. Uly deme territoriýa gaty uly 140 million halk bar. Ýaňky tiz wagtda gutaryp ýa neme edilýän neme däl. Bir ýyla çekjekmi, ýyl ýarymamy, iki ýylamy? Men nemem gutaraýdy öýdýän kemini. Ha, bolýar Sapar aga, eger gutaran bolsa jemläp bileris. Hawa, ildeşler şu taýda jemläli Sapar aganyňky. Gutardy ýaly. Indiki hepde görüşýänçäk sag boluň. Gatnaşanyňyz üçin, ýazanyňyz üçin.